Garip düşüp hemme ýakyn ýadymı tanadım diýip sözüne başlan patpişimin hatyny size ýetirýärin. Biz Maşgalada 5 doganduk. Men aýry hojalyk bolup çykdym. Meniň 4 san çagam bardy. Meniň özümiň tikinçilik sehim bardy. Elimde işgärlerim bardy, elim pullujady. Doganlarymam hor hojalyk däldiler. Hökümet işinde işleýärdiler. Meniňki bolsa hususy biznes bolup gitýärdi. Ýöne doganlarym eli pulluja bolsa-da dikine işlere, dikine gerekli zatlary men muğut eltip berýärdim. Her 6 bazar öýeňini alyp, "Jigimde doganım" diýip men taşymdadylar. Ýöne aýalym, "Seniň jigimde doganım diýenleriň ertir taşymda bolmaz. Diňe muğut zat paýlap ýörme, azajyk paýlamagyň azaldaý. Çagalaryň oýlap pulyňy aňyryňa diýýärdi. Men bolsa sen doganlarma göriplik etýäň. Doganlarymyň garşysyna çykjak bolma, aramyza düşjek bolma" diýip aýalyma gürletmeýärdim. Men dikine geldigişli zatlary, maşgalamyzda bitýän bag meýweleri, hemme zat öýümizde boldy. Towşanlyk zatlar bolsa-da men doganlama sany hasap ýok, ekitseler puluny soramak kelläme gelen okdy, ýumurtga diýip, towuk diýip, towşan diýip berip olary zada zar bolmaz ýal derejede üçinetýärdim. Olaram meni gatygow görýärdiler. Begenip üýşüp öýe gelip oturuşyp etýärdik. Ýöne Allajanyň synagydyr da işim oňman men sehimi ýapmaly boldum. Ondan soň söwda başladym. Melin söwdamam oňman bankrota düşdüm-de towuk towşanlarymı, mallarymyň köp bölegini satdym. Ýekeje göleli sorym galdy. Köp berge uçradym. İşim oňman köp ýöredüm. Şol wagt men ýakyn ýadymyň dogan garyndaşymyň ýüzüni tanap uradym. Günde öýüme gelýän doganlarym meniň ýagdaýymy soramana gelmäne yaramadylar. Doganym da jigim bolýan doganlarym jaňyma alasy gelen okdy. Men işli diýip gepimi diňlemän, pul sorajakdyr, bir zat sorajakdyr diýip agam jaň öçürýärdi. Men gaterwet ýagdaýa düşdüm. Diňe ýekeje agam, iň ulu agam meniň ýagdaýyma düşünýärdi. Başardygyndan maňa kömek etýärdi. Ýöne onam gelnejeniň arasynda çokulaýany bellidi. Ýöne agam gelnejeniň gepine gitmän, başardygyndan maňa kömek etýärdi. Men özüm alyp çykjak bolup, bu kynçylyklar ýeňjek bolup köp hereket etdim. Aýalymam bir ýandan döwründe aýtdym dämi, aýalyny diňlemedim, güni şu bolýandyr görseň. Ilim maşgalasynda aýalyna maslahatlaşyp iş edilýär, biziň maşgalamyzda aýal diňlenen ok diýip iýgenýärdi. Bir tarapdan aýalymyň aýtýanlary dogry bolup çykdy. Öz doganymam bolsa pul baýlyk gözlerini gapýan ekeni, doganyň arasyna pulum düşüp bilýän ekeni, baýlygam düşüp bilýän ekeni üýtgejek bolsa öz doganyň bir garnasyganyň bir öýde önübesiniň üýtgeýän ekeni. Men bu günlerde gaterwet kösendim. Çagalaryma hatda bir ýyl okuw döwri gelip otyr, okuw eşi alyp bermäne pulum bolmady. Okuw eşi alyp bermäne pulum bolman birden ýadyma düşdi. Menden uly agamyň oglunyň toýunda kömek etjigim, gaýrat et diýip menden pul alany. Men şol doganyma puldan daşary dikilen zatlardan kömek edipdim, pul kömek edipdim. Pesli zat kömek etdim. Ýöne men o zatlary soramadym da agam gaýrat et, çagalam okuw eşik ýok. Men okuw eşik alaýyn, şo berenje pulum berseň bolýar diýip barsam, agam sesini çykarman bolýar, uradyryn diýip gaharlyk aldy. Meniň soranyma gahary gelen bolmaly. Men ýöne näme diýen çykargasyz ýagdaýa düşdüm. Erkek adamam bolsaň, işiň oňmasa, günüň kyn bolsa, beren zatyň soramaly bolýar. Ýöne berilen wagtdan kömek diýip berilen zat aýry, hasaply izine gaýtarjak diýip alan pulu aýry diýip men kömek diýip beren zatymy izine soramadym. Diňeje beren pulumy soradym. Soňra gişli gara gelnejem gelipdir. Gıykylyk edip uruşup ýatyr. Senem öýlendiň, biz sen öýlenende kömek etdik diýip gygyrýar. Men öýlensem men ulluq anadan çaga däl, men bilýän gelnejem da hiç ýyl kömek eden ok. Men ejem kakam öýerdi, olar özü jaý salyp ýördi, men toý eden döwrüm. Men toý eden döwrüm jaý salyp ýördiňiz, maňa eden kömegiňiz ýok diýsem gelnejem ýeňdirmän gygryp garas pul bermän gitdiler. Men çagalaryma okuw eşige pul tapman aglaşyp ýör. Köçeden gelnejem bile agam çagalaryny okuwa eşik alyp paket zat götürüp piýadalap geçip gitdiler. Agam menden 4-5 öňürde ýaşaýardy. Şol günlerde çagalarym aglap, ana hemmekim çagasyna eşik alyp berýär, biziň öýde eşige pul ýok diýip ýören günlerim boldy. Men näme etjegimi bilmedim. Doganyňam bolsa sözünde durmasa kyn ekeni. Şo günlerde menden ýüzüni buran adamlaryň sany hasap bolmady. Goňşu bolamam, goňşu diýip halyň sorap ýörerler, salamyň almaýana döneýdiler. Näçe kösençler başymyzdan geçdi. Aýalym bilen çagalarymdan başga daşymda adam galmady. Adamlaryň ýüzü pula bagly ekeni, gatnaşygan pula bagly ekeni. Men kerpiç zavodunda işläp hojalygymy eklap uradym. Aýalymam pagtaý op ýekelep edip potrod alyp potrod işläp potroddan ýerýän girdeji bilen hojalygymyza kömek edip urady. Şeýdip çagalarym bilen gaýtadan ayaga durmaň uğruna çykyp gara zähmet bilen gün güzeran aýlap başladyk, kynçylyklar geldi.